وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وبرابر دالدر اكدريا ببير نهاية ثيجي وقاندريان قوارادر وببير نهاية آج شوردر وهر اكدريان هر بيرنن تاذا ات ايارثنغ يعني بالق نتوب ايانغ وزينة دليان ذاتلري يعني مرواريتلرني شول دريالردن çıkaryanğ keşonu daxınıp istemal etyanğ وناولرنı و gamlerini görersiňiz deryalarda yürüýän suwlaryny ýaryp ta Hudaýyň fadly kereminden we rahmetinden talap edersiňiz diýip o şaýatsyz şol nigmatlara şükür edersiňiz diýip يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. الله تبارك وتعالى giyeceğini günnide dahil eder ve günnidini giyeceğe dahil eder ve musakhar edipdir günü ve ayını ki her bir muayyen edilen vaxtga çelli yürüyüp durlar. Şu işlerini etdiyen Huda Allah'dır. Sizin perverdigarınızdır. Şonun için has ulu padişahlık ve ul zatları ki Hudayı koyup şolarga ibadet et yardınız olur. Bir zerre zatga da malik değildir ve kadir da değildirler. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Eger siz botlaryny çağırsaňyz nef yetersinler diýip ýa bir zererini gaýtarsynlar diýip olar sesiňizi eşitmezler. O eger eşitseler de jogap bermezler. Çünkü olarda kulak yoktur işler yani ve diller yoktur cevap verir yani. Ve kıyamatta hem sizin şolarını Hudaya şerik edenliğinizi inkar ederler. Ey Muhammed sana hiç kim haber vermez. Agahın haber verşi yani. Ya eyyuhan nasu entumul fukara'u ilallah. Wallahu huvel ganiyyul hamid. Ey adamlar, sizin hemmeňiz we her halda Hudaýa muhtaçdyrsınız. Ve Allah tebarek ve taala ganiyye mutlak we biniyazdır ve özüne hem daýdylmaga laýyk we şaýystedir. يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. Allah tebarek ve taala istese sizi yerin yüzünden ýok edip aýrar ve sizin yerinize başka mahluklarını vücuda getirir. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Ve bu iş Hudaya müşkil değildir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وهيç bir göterýän başgan günählaryny götermez. We eger günäsi agyr adam çağırsa günähini götermek üçin şoň günähinden hiç bir zady göterilmez. Egerçe şol çağırılan adam şoň ýakyn garyndaşlaryndan bolsa-da. Sen ol tora adamlary gorkutarsyň ki olar özleriniň perwerdigaryndan gaýybany gorkýardylar we namazyny ýerine ýetirip eda etýärdiler. We her kim kofrdan, nifakdan we günäh işlerden saklanyp pak bolsa, hakykatda özü üçin pak boldy.